Esenlikler, ýurtdaşlar. Hoş geldiň kardeşim. Hoş boldum, esenlikler, ildeşler. Bugün temamyz ýene-de ýarlyklaryň dowamy. Gözden gaçyran ýerlerimiz bar bolsa şolar hakda gürrüň etmekçi. Ýarlyklar hakda. Indi geçen sanlarynda sanap geçdik-de geçen gepleşiklerde-de. Ýarlyklar näme üçin dakylýar? Näme peýda, näme zyýan bar? Nädip işleýär? Nädende biz ýarlyklary bize täsir edip biler, nädende täsir edip bilmez diýen ýaly soraglary bildigimizden neme etmekçi-de, gürrüň etmekçi Arslan bilen. Onda Arslan sözi saňa bereýin. Başlap bilersiň. Mhm, sag boluň. Indi serediň şu ýarlyklaryň edýän işleri esasy şu halky sessizliginde saklamakda gaty uly rol oýnaýdy. Indi nähili sessizlikde muňa mysal getireýin men özümden mysal alaýyn. Meselem alalym meni ine şu birinji ata tarap garyndaşlarym ene tarap garyndaşlarym. Bular birinji aýlaw diýelim. Soň ikinji aýlaw, mene meselem meniň klasdaşym bardyr, klasdaşlarym, deň-duşlarym, tanyşlarym, bilişlerim, işdeşlerim, ýene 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 kimler. Bu ikinji aýlaw, üçünji aýlaw garaz. Şularyň arasynda ýaňky maňa dakylan ýarlyk şeýle işler edildi. Ilki bilen meni ýeke goýdurýar. Tanyş bilişlerimden, tanyş bilişlerim hem menden uzaklaşýar. Ýaňky ýarlygy dakmasalar, bular diýjek ki, tanyş bilişler bu dogry ýolda Bu dogry iş edip otyr. Şeýlelik bilen ýaňky daşymyza adam üýşjekde. Daşymyza adam üýşdi, üýşdikçe-de halk köpelip başlajak. Halk köpelse režim güçden gaçady. Şonuň üçin ýaňky ýarlygy döredediler. Ýarlygyň güjü bilen halky sessizliginde saklaýarlar. Ýarlyklara hem serediň. Kän ýarlyklarda şu esasyny al, esasy iň çekintirýänlerinde şu bu terroristlere goşulypdyr, bu syýasata goşulypdyr, bu ýene näme edipdir, bu ýene näme edipdir. E garaz şunuň ýaly ýarlyklar bizi bizden uzaklaşdyrýar tanyş bilişleri. Esasy maksady hem režimiň şu. Ýagny uzaklaşdyrmak, daşdan halkdan goldaw almazlygy. Ýa işte, meni meselem, men, siz, gurujy mejlis, kärdeşlerimiz, bular hemmesi ýaňky täze Türkmenistany guraly, döwlet sistemasyny oturtyrjak bolup otyrda. A režimi hem gorkuzýan zat şo. Şonuň üçin ýarlyk dakadylar, aziz kärdeşim. Hawa. Hawa, dogry aýtdyň. Indi ýarlyklara geçenem. Mhm. Indi şu ýarlygy eşden ildeşlerimiz, meselem, tanyş bilişler de şular göteril ýarlygyň bilen diýmeli aslynda da. Bilip otyr ildeşlerimizem. Tanaýar, çagalykdan tanaýar. Habary hem bar hemme zatdan hem. Terroristlere goşulýanmy? Şoň ýaly terroristlere goşuladan adammy? Bular hem görüp otyr. Garaz, ýaňky işine ýarydy-da. Ondan soň hem güýçlanyjylar bar. Bular hem ýaňky ýarlygyň esasynda yzyny agtarmady ýa yzyny doly araşdyrmady ýaňky analiz etmedi. Ýaňky güýçlanyjylar hem arkaýynlyk bilen ezmegine dowam ededi halky ýarlygyň güýji bilen. Ýarlyklaryň ededen işi şo. Hawa, ýarlyklar kime peýdaly, kime zyýan, kimiň garşysyna işleýär, ýarlyk kimi oýuna getirýär, ýarlyk kimi nämeden uzaklaşdyrýar. Garaz, bir topar zatlar bar munuň arkasynda. Men şu taýda aýtjak bolatanym, şu ýarlyklary ýaýradyp ýörýänleri, Ýaňky ýar ýarlyklary kimler kän aýdady. Şu zatlary bir tanap, belläp, ýadyňyzda saklap goýuň ildeşler. Çünki şular biziň gelejegimizi, biziň çagalarymyzyň gelejeginiň öňüni alyp otyrlar. Ýaňky ýarlyklar bilen. Sebäp häzir täze Türkmenistany gursak, döwlet sistemamyzy otursak, biziň çagalarymyz gowy durmuşda ýaşajak. Bularam şonuň öňüni alyp otyr. Bu ýarlygy ýaýradyp ýörenler, ýaňky bular nähili diýsem dil bilen işläp ýörde, bulara dil dil ulanyjylar diýesim geledi. Ýaňky ýarlykçylara siz o halkyň ýaňky adam ýaly ýaşamagynyň öňüne geçip otyrsyňyz. Şonuň öňüne böwet bolup otyrsyňyz. Siziň edýän işiňiziň häzir bilmedim aňşyrýaňyzmy aňşyraňyz ýokmy edýän işiňiziň ne dereje bir jenaýatdygyny ýurda halka millete dönüklikligini. Hawa. Ýarlyklar garaz halkymyzy sessizlikde saklydy aziz kardeşim. Hawa neme Arslan halkyňam üstüne düşen görevi bar diýjek bilen ýa-da şöyle diýeýin halkyň üstünde ýarlyklaryň nädip işleýär? Hawa, näme zat bu ýarlyklar ýa-da näden-de goranyp bolýar diýen soraglar barda. Ýa-da näme üçin halk e, ýarlyklar takylan wagty ynanýarlar, e, aldanýarlar diýen soraglar bar. Olar hakda da näme edip bereýin, aýdyp bereýin indi öz bildigim ýerden. Indi bärde birinji jahillik bar. Birinjiden ýurt ýapyk bir ýurt. Hawa. Ýapyk bir ýurtda, internetiň ýapyklygy bir ýerde adamlaryň zordan geçinýän ýa-da öý. Ýa şu wagt Türkmenistandan gepleşseň, meň başyma gelýär-de, gürrüňiň soňy pula gelip direýär-de. Sebäbi olam hakykatdan hem Türkmenistanda ýagdaý ýok bolansoň mejbur. Adamlar ertir turandan agşam ýatýança bir nirden 5 manat gazanyp maşgalany ekläp bolarka diýen nemeler bilen endik bolup galypdyr, öwrenişipdirler. Şonuň üçin hem adamlar bilen gepleşen wagtyň ýagny gürrüňiň soňy pula barýar diýjek bolýanym. Ýurduň ýapyk bir ýerinde internet hem ýapyk diýdik. Üstesine de otrisatilny seleksiýa diýip aýdylýar ýagny. Tersine edip goýberseň gidýär tersine. Oňa jahyllyk bar. Soň aptallyk da bar. Ikisini garyşdyrmaly däldir. Jahyllyk bilmeýän, ýagny öň görmedik bir, ýagny öň eşitmedik üçin, bilmeýäni üçin edip bilenok, düşünenok diýeýin. Ýöne öwrense ýa bir ýerden eşitse ýa-da görse, özüni gelişdirmäne başlasa, öwrenip bilýän adamlara, men gysgaça özüm şeýdip tanaýanda, jahil diýilýär-de. Aptal bolanda ol ýapyk bolýar ýagny. Men bilýän diýip neme etýär-de. Ýagny Türkmenistanda institut ýa-da uniwersitet gutaryp diplom alanlar. Men indi hemme zady bilýän. Ýani aýdyp durkaňam kabul edenok. Bilgeşleýin kabul edenok seniň nemäň. Ýani açyk däl, bilgä açyk däl. Aptal diýip aýdylýar. Indi halkyň jahilliginden peýdalanyp neme edip bilýär, ýarlyk dakyp bilýärler-de. Hawa. Ýani şoňa halk bolsa halklaryň ýarlyklaryna ýa-da aýdýan ýalanlaryna ynanmaýar. Ýani başga bir geçen neme beripdim ha, başga bir ýurda gitdim, goý şunlara aldap bilýän başga halklary. Yani halkyň hem özüni gelişdirmesi gerek. Özüniň e, üstüne düşen wezipesi, görevi barda. Şonlary aýtjakdym. Sizmi bir zat aýtjak? Serediň. O e, aziz kardeşim serediň. Halk jahil diýeste. Emma 5 ýyldan bäri täze Türkmenistan gurujylary diýip ýaňky eşitmedik ýok. Ýa polisiýa işgärleri ýa mugallymlar hemmesiniň hem habary bar bu zatlardan. Jahilmiş diýip e, mene bu halkymyzyň beýdip ýüzüni ýuwmak istemeýän. Çünki hemmesiniň hem habary bar. Bu zatlaryň dogrudygy hem bar. Bu taýda ýa nadanlygyny. ahlaksyzlyk edip oturanyny men dile getirmek isleýän. Bu taýda arada geçen 5 ýyl bar. Bir ikinji janly ýaşaýan e, halkymyz bar. Başyndan geçiren halkymyz bar. Nämeni başyndan geçirdi? Ýani ilki bilen Sapar Yklym, Sapar agany, Halmyrat agany bulary ogry edip, pul ogry edip, tanadyp görkezdiler. Ýarlyklara inandylar, dogrumy? Dogry. Indi şondan tejribe alsalar bolady. Öňem ýaňky gaz çeken, demir getiren, traktor getiren, ýeri hususylaşdyryp berjek bolan adama ýarlyk dakyldy dany halkymyz dogry düzgün adam ýaly ýaşadymy? Ýok. Bu taýda jahil diýsek hazir halkymyz aý biz jahil galdyk diýip bir topar habary bar, akly hem ýetip, gözi hem görüp, bilip duran e, ildeşlerimiz dola. Bu ýarlyklaryň nähili zyýan getirenligini hem e, özleri ýaşabam dura. Men, men misal üçin de o şo ya, ýaňky Sapar agaya dakylan ýarlyga inandy da halkymyz. E, nähili diýsem size adam ýaly ýaşadylarmy? Ýa adam ýaly pensiýa aldylarmy? Aýlyk aldylarmy? Ýa okuwlary düzeldimi? Ýaňky bilim ösdümi Türkmenistanda? Ýarlyga inanyp gördi-de halkymyz. E, ýarlyga inandy halkymyz oturdy. Ýaňky dünýäni adam ýaly gezdilermi? Ýaňky syýahat etdilermi? Ýok. Ýa ýarlyga inandy da halkymyz ýaňky saglygyna serede duran bir bilimli doktorlar geldimi? Depokrat kasamyna, içen kasamyna wepaly bolup hyzmat eden doktory boldumy? Ýa topragy, ýaňky topragynyň tapusy eline berildimi halkymyzyň? Ýarlyga inanyp oturar ýaly. Ýaňky ýa milli gelerinden halkymyzyň e, halkymyz peýdalanyp bildimi? Ýa ýaňky ýarlyga inanyp da halkymyz oturdy dany ogul kyzy e, adam ýaly durmuş ýaşadymy? Ýa ýaňky ýarlyga inanyp halkymyzyň ýaş geline gidip ýetimçilik edip ýören ýetimçiligi galdymy, kesildimi? Haýsy birini sanaýyn? Ýa ýaňky ýarlyga inanyp oturan şol oýuna gelen ildeşlerimiziň ýoly asfaltmy boldy? Ýa şu ýaňky uniwersitetlerde güçli dünýäde gidip bilim aldymy ýarlyklara inanyp oturyp biziň halkymyz? Ýa ýarlyga inanyp ýaňky esgerlikde wagty armiýa gidende ogullary adam ýaly Ýaňky esgermi bolup geldiler? Ýok, ruhy döwüldi, horlandy, özüni asdy. O gije-gündiz e, her bir günem öýüne jaň edip, ýaňky esgerleri 50 manat ugrat, gelseň e, nemeler aly. Et alyp gel ýa nan alyp gel, çörek alyp gel oba. Bulary mı kesildi ýarlyga inanyp halkymyzyň? Ýa ýarlyga inandy da halkymyzyň iş ýerleri açyldymy? Bir hususy kärhana açdylarmy? Şahsy kärhana açdylarmy? Iş ýerleri döretdilermi halkymyz? Oba şu ýaňky ýarlyga inandylar da enes atasy dogry düzgün e, pensiýasyny alyp öz saglygyna seredip ýaşap otyrlarmy? Ýa ýaňky palçykly köçesi mi düzeldi halkymyzyň? Ýarlyga inanyp oturyp. Ýa ýani şu häzirki ýaşap oturan betbagtçylykly durmuşyny durmuşy düzeldimi ýarlyga inanyp biziň halkymyzyň? Ýa Ýarlyga inandy da söz azatlygyny mı gazandylar? Ýarlyga inandylar da halkymyz. Ýarlygyň oýnuna geldi da ýa demokratiýa mı öz Türkmenistanda? Ýa ýarlyga inandylar da halkymyz oturyp şu çagalar bagyna gidip ýaňky çaga ýaly çagalygyny ýaşap otyrmy biziň çagalarymyz. Ýarlyga inanyp oturyp da bir sürü zatlar bar. O Aýtsaň yzy gutarmaýar. Hawa, aklyma gelenleri şular boldy. Umuman aýtjak bolýanyň bu halk ýarlygy çözmesi gerek diýýäň-de muny. Çözmese bolanok. Çözmän geçip bilenok ikinji näme diýýäň-de tapgyryna. Dogrumy? Hawa, aziz kardeşim serediň. Häzir elbetde, ýaňky aýdyşyňyz ýaly halkymyz aýdyňlanma prosesinde agyr geçip oturan. Bu ýarlykçylaram, bu dil ulanyjylaram güýçli depginde halkymyza ýarlyk ýapyp, ýarlygy ýapyşdyryp, sürkäp geçip, her zat edip, ýarlygyň güýji bilen halkymyzy saklap otyrlar-da. Emma ýarlygyň hemişe gije-gündiz çukuryna düşüp oturjak halkymyz ýog-a. Irde-giçde bir gün aýdyňlanar, gözi ýeter, ýarlyklaryň netijesinde biraz analiz etmegi öwrener. Bu zatlaryň çukuryndan irde-giçde çykar. Emma şu taýda şu ýarlygy ýaýradyp ýörenler bar-da. Bulary hem halk tanap galar. Bulardan hem soragyny sorar. O jezasyny bermesine jezasyny hem berer. Elbetde, halkymyz. Emma ir güçde çykmamyz gerekde. Mundan näçe tiz çyksak ýarlygyň oýundan şonça peýdaly da ogul gyzymyz, çagalarymyz jahil galmajak. Bir gün bolsa-da ýaňky saglygyny ýitirmejek näçe müň sany ildeşlerimiz. Ýöne her gün ölüp otyr, her gün ölüp otyr. Her gün urşa ugradyp otyrlar. Ýarlykdan çyksak bu zatlara tiz ýeteris-de. Şuny goşjak boldum. Mhm. Hawa, indi menem nämäni aýdaýyn, jenaýatçy toparyň dakýan ýarlyklary. Meniň pikirimçe, asyl mesele o taýda däl. Ýagny däl diýerken, elbetde dogry däl ýarlygyň dakylmasy. Ýöne halk immunitet gazanmasy gerekli. Ýagny sen söweş meýdanyna çykmadan, söweş görmeden, söweşip görmeden sen öwrenmeýäň-de, hemme zadam edip görüp öwrenýän adam. Ýöne biziň asyl aýtmak isleýän zadymyz, ýagny meniň şahsen aýtmak isleýän zadym, bir iş eden wagtyň şony bir tarapdanam gözlemlemäni başarmalymyka diýen ýa-da eden işiň dogrularyny, ýalňyşlaryny ders çykarmanyny başarmalymyka diýen. Mysal üçin, şu wagt ýarlyk dakylýan bolsa, bir gezek geçerli, iki gezek geçer, üç gezek geçer. Ýa dördünjide, bäşinjide, ýagny akly bolan bir ikinji, üçünjide eýýäm oýanmaly-da. Bunuň ýarlyklygyny bilmesi gerekli ýa-da zyýanyny, peýdasyny bilmesi gerekli. Biziň meniň şahsy aýtmak isleýän zadym, ýagny watandaşlara, ýurtdaşlarymyza bu şuny düşündirmek isleýän-de. Ýagny gorkyny ýeňip geçmegiň gerekli. Ýagny gorkyny ýeňmeseň, gorkuda wagtyň sen bileňok-da. Ýagny görüp demedip bileňok. Ýagny görüp ders alyp bilmegiň üçin bir rahat bolmaň gerekli. Ýarlyk ýapyşdyryp bilerler, aýdybam bilerler. Ýöne hakykatdanam, ýagny seniň öz bir pikiriň bolmasy gerekli. Oň pikiriň bolmasy üçin hem bir zatlar bilmegiň gerekli. Özüňi gelişdirmegiň gerekli. Elbetde kyn ýurduň içinde özüňi gelişdirmek. Owa, sen aýdyp otyň aňsat sen daşardasyň diýip aýdyp bilerler. E, ýurduň daşynda gezip ýörenler hem bar. Owa, içindäkiler hem bir şekilde gelişdirmesi gerekli. Mejbur. Hani näme talap edýär şuny diýär. Ýurdumyz talap etýär şuny. Özüňi gelişdirmegiň gerek. Yani özüň üçin. Her bir adam özüne e, näme etse jahillikden çykarsa ýa-da bolup geçýän zatlara göz ýetirip bilse, ýagny ýurduň düzelme mümkinçiligi e, gaty kän diýeýin. Ýagny 200% diýeýin meniň görüşüm. Asyl mesele halkyň düşünmeýänliginde. Biri çykyp watan dönügi ýa-da ne bileyim, ýaňy aýdyp geçdiň-de, gowy aýdyp geçdiň ýaşululara ogurlap gidipdirler diýip aýdan wagty Ýagny sen neme edip bilmegiň gerekli-de, düşünip bilmegiň gerekli. Durälek nädip ogurlapdyr, näçe ogurlapdyr? Hawa. Diýip zat etmegiň gerekli-de ýagny. Ýani her bir aldanan, aýdan zada ynanmaly diýen zat ýok diýjek bolýanym. Hawa, şunlary aýtjakdym. Gysgarak tutsak, jemlesegem näme diýýäň, Arslan? Owa, aziz kardeşim, jemleyelim neme. Bir tuştaýda soň söze şuny aýdyp geçeýin. Ildeşler şu ýarlykçylary tanap goýalym. Owa. Ondan soň hem şu ýarlykçylar ýarlyk ýapyşdyran wagty, ýarlyk aýdan wagty size ýaňky siziň sessizligiňizi bozmazlygyňyz üçin size ýarlygy eşitdirilýär. We şolary tanap goýuň. Şo ýarlykçylar ýarlyk aýdan wagty sud et diýiň. Şolaryň özünden soraň. Dokazat et diýseň diýiň. Nirde edipdir, näme edipdir, hany sudnamaň barmy diýip bir soraň şolardan. O sorak soraň. Şu soraklary soraň diýip açjak boldum. Sag boluň. Aýdaýyn, ildeşler, ýarlyklara aýdybersinler, dogry analiz etmänini öwreniň. Ýani dogry diňe dogrular däl, ýalňyşlaram gerekdir deňeşdirip bilmek üçin. Diňe ak bolsa gara, gara-da gerek ýanynda. İkisini bile bir arada goýup deňeşdirip bilmek üçin gereklidir. Şony aýdaýyn diýdim. Sag boluň. Haýyrly ildeşler. Arslan, sen de sag bol. Görüşýänçä. Sag boluň. Sag, sag boluň täze temalarda görüşýänçäk ildeşler. Sag boluň aziz kardeşim.